Ulul paryan awwalki muhim zat kep diýerlerin kulak asma. Kefe kulak asyp zindigiyle dargaýada. Bir 20-30 ýyl, 40 ýyl mundan odal biz göremizak ýöne ýaşullardan eşitýär. Bir mert adamlary geçipdir. Mert zinanalar geçipdir. Şolong ýany fuzulçylyk edip ke faýdalaryna ay kep diýerler innat bermelerdir diýip ýene öz ünkü mehabbetleri bilen ýaşaýanmyşdy. Şol adamlar şayet oturup zikredip ya pirlere gatnamaýan bolsun. Kan oturup zikretýärlerden gowda şol adamlar. Kıyamet gün görersiňiz şol adamlar. Derejeleriniň ýokardygyny. Olar kefin ýedinde dälmiş. Olar kefin ýedinde dälmiş. Olar kefin ýedinde dälmiş. Olar zindigiň içinde mertmişdikler. Olar kefin ýedinde dälmiş. Eneten joganda bolan. Olar paryan zindigiň içinde eneden, zenanadan, hemsayadan, başga birinden insanlaryň gaýraty etek düşen zaman bolupdyr. Gerekmejek gurrunlary da gatyşypdy, birini ýamallapdy. Bidirek gurrunlary giýipdi olar, sen kep kulak asma. Kadim Türkmenin bir mert adamları var. Özleri karaçı olsa, Türkmen karaçı diýdi, awam diýdi da. Özleri awamyň içinde de bolsa, şu ýerde mertmişdiklerin şolardan var. Şun bir netijesi da.